sorumun cevabı için sağ olun. Yani men İncil'i okudum. İncil'le şey diye yer gök birdir diye yani men sözüm hiç kim ütkötmez diye. Yani Müslümanlar diye İncil ütködülle diye. Men o ütködülünden anlamam. İncil'le diye İsa peygamber. Müslümanların deyişi yaraydı. Men Hristiyan bu arada öldüm. Türkmen yöne men Hristiyan. İsa diye. Men son diye. Men Kudaya gelen kapı diye. Hava. Bu soru bu okuduklarıma näme cevap? Hava. Bakalım tabii. Men İncil'im çıkarayım. İnalekem şu men elimdeki de İncil şey. Awala şu İncil'in adamların tarafından değişenliğine näme delil var? İncil'le adamların tarafından şun değişildiğine delil näme? 4 tane İncil var. İncil-i Metta var, Markus var, Luka var, Yuhanna var. Meş İncil'in hakkında, Tevrat'ın hakkında, ya Allah mahfede olur. Allah'tan ihsanı bilen 2 tane kitap yazdı. Şu 4 tane İncil ki başta koyup durlar, qalallara şol İsa Aleyhisselam yararlarını çeken de Ahmetler dik getiriye, şola birbirine denk çıkmaya, birbirine doğru çıkmaya. Şu näme delil? Pesonno şu değişiptir. Ten aytyanın ki asman yer değişer, men kelamım değişmer. Ha, Allah'ın kelamını manahim, Hudaý değiştirmeyecek olsa, Kur'an yana saklayacak olsaklar. Ama İncil'i, Tevrat'ı Hudaý Taala adamdan ödeline koyuptur. Sen değişmeye diyersin. Değişmeyen olsa ilerlekem, şu 4 tane İncil'i kavatta aklın oylandırdı okuy, köp yerine birbirine değişiptir. Bula bir vur. Ondan sonra ben yine burada da edip vereyim. İnerekem İncil-i Yuhanna'nın 14. bölümünün inerekem 14. bölümünün 13'lüsünü barda okuy, näme diye. İnkemi goya men aytýan adam aynı hakikat diýipdir. İsa Aleyhisselam'ın dilinden aytýarlar şunu. Men İsa peygamber aytdy diýip aýdamak. Ýöne Hristiyanlar diýip aýtýarlar. İnkemi goya men hakikat. Men aytýan aynı hakikat diýipdir. Her kim bana iman getirse diýipdir. Şol zatları ki men etýän şolu da edibilýär diýipdir. Hatta onun ola korraklarını edip başarýar diýipdir. Men hoýa Rabbim atamyň ýanyna urjak diye, siz başarýarsyňyz diye men adım tutmaklyk bilen Allah'dan her näme dileseňiz diye. We men şu diye berjek diýipdir. Soram şun idinna şu form açıklap aydanna inne ştada wada şidip da İsa Aleyhisselam'a şu kitabı İsa Aleyhisselam diýipdir diýip aýtýardyňyz. Hop, hem bon maniyek Mesihi Hristiyan şu İsa Aleyhisselam'ın edeni işlerini edip bilýärsiňmi? Ola köri gözün şefa verin. Şoňa men eswarahim Allah Taala'dan doga edip ölün dirilden. Şoňa men kuşçagal bejerip Allah'ın evine demedenle uçup giden. Sen eger İsa peýgambere dogry imanyň bolsa, ilerlekem sizin İnciliňiz diýip aýtýar. Sen edip başarýarsyň şulardan. Eger men imanymdan men onanýan, onu söýýän, o hemme şeyim bar. Ýöne men imanım şu dünyada, bu kirli dünyada, kirli adamlar nähide näme bol. Men imanım bol, oň kuýaly güýçli bolmany üçin edip bilemok. Eger şoň isleýişi ýaly imanly bolsam, o biziň her birimize şeýle fata berdi. Ýok wede. Sen aýtýanyň başga burada. Men şu imanym Allah Taalaga, peýgamberime dinime da. Hudaý Taala menden bir iman isläpdir. Şu men getiren imanımda men peýgamberimiň edip bilýän işini etmeli. Hudaý Taala maňa hökmeden zady ýok. Men başarmaýan peýgamberiň eden işlerini etmekdige. Şonu ona mucize diýilýär. Onu Allah Taala öýdi beripdir. Öýe tarapyndan beripdir. Şu taýdan ona bir gudrat beripdir. Inelekem siziň İsa'ň aydan kebi diýip aýtýarsyňyz. Sen şu kebini niýeden ýorjakmyşsyň? Öde aýtýanym aýny haýygat. Her kim maňa imany bolsa, men aýtýanymy etýänim. Onunla gavra ulu xorran edip başaracak deyipdi da. Sen imanın mı diye aytýardyň? Näper onu edebilmeýärsiň sen şudatlary? Men İsa men üçin, men günälemem üçin ölenden iman etýän. Ya baldim wede, baldim men aýtýam wede. Kefi başyryk geçirme. Men senden birde soratdym. Şu İncil'in eleken Yuhannaň
14-nji bölüginiň inelekim 12-nji bölügünde her kim bana imanı bolsa men etýänim menden güýçliräk edip başarjak diýipdir. Tene göre imanın iman bolsa, şu da Allah Taala'nın kelamı bolup degişmedik bolsa, sen şuň aýtýan edip başarmary. Ýoksa bajym, sen şada ýalňyş ýarsyň. Sen etýäniň yalanlygy belli bolýar. Yok, men size aýtgan soraňyzda düşündim de men jogabym bu dünýäň aradalary bilen belki oň isleýişi ýar men imanym ýok. Eger hemme derdim aladam hiçdardım bir gadancym ılgamak bir zadym bolman gije unnit Hudaýyň kitabynyň üstüne oturan bolsam eger belki menem 10 ýarlyk ýene sizi ýad etmek islämok biram iň soňky soragym bar ýekece soň sizi meşgul etmek islämok iň birinji musulman aýal kim boldy? Iň birinji musulman aýal. Bajym moda bagşla ýanky kefin men soňuna ýeteň ýene adres berýän taňa. Men de taňa ýamanlygym ýok. Men de şada sen ýüzüň uzak çyk bolup duran adamda men de Allah razy bolsun diýip otyn. Ine wada ýene taňa men adres berýän. Ine de kem wada be ýanky ýa Yan kaydanymy haýsymyz dogry ýolda däl bolsak dogry ýola düşerýär. Bolar. Yan kaydanymy ýazdyňmy? Yan kaydanymy ýazdyňmy? İncili Yuhanna İncil'in Yuhanna. Hawa 14-nji bölügünde. Hop, indi wede, indi bu ýerine adres berenjene de. İncilden wede, İncil Mettanyň nelekem 21-nji bölüginiň soňraçygyna imanyň gudraty diýip getiripdir. Bu da eni şoňa meňdeşkep nelekem ştadyna İsa be İşangov, İsa öz ýaralaryny aýtdy diýe. Ananyň diýe, eger siz maňa imanyňyz bolsa, şek etmeseňiz, biliş diýipdir, mundan ola qaraqlary edip basararsyň diýipdir. Hatta diýipdir, Kuhu Zeytun ýaşada dağ bolmady. Kuhu Zeytuny da aýtsaňyz jaýynyň gop, derýa düş diýip aýtsaňyz diýipdir, hatmin siziň diýeňiz bolar diýipdir. Şoma her çerde dua behayit, dua etseňiz, näme etseňiz, şonu tapardyň diýipdir. Bir şert bilen ki imanyňyz bolsa diýipdir. Odan şu daýdan wada, eger Hristiýanlar, Mesihiler, şu İncilläki bazada imanlar bolsa, şol iman ýagny şol Mesihi, Hristiýan diýip durdyň. Eger imanyňyz dogry iman bolsa, oşu yer gök deňişek, şu kitap deňişmedik bolsa, şuň üçin näkdatlar bajym siz edip başarmary. Keşini hiç kim edip başarmıyor. Men İncil'in hakkında bir kişi kitap verdim. 16 tane sorak verdim şoň üçin. Şu 16 tane soragy sen şu paplarda jogap berip başarmıyor bardy. Ha bu gurduny geçsen geçaýdyn. Başga näme sorak diýdin? Jogap dene hedisi de aýdaýyn. Şunu imanyňyz bolsa menden has beterini başararsyňyz diýer. Men durmuşymda mysal üçin men ýaşymda, men durmuşymda men İsa iman edip men başaran zatlanma görseňiz men durmuşum bilen men durmuşumyň çerçewesini alaňyzda men başaran zatlan men İsa iman edip men onu arkamda duranyna inanyp o men hemişe ýanymda dygyna men şonu ýar iman edip men başaran zatlanma deňeseňiz men de oň eden işleri kadar zat etdim. Ha, balym men hakynda sen aýtsaň aýtdyň, men aýtsaň aýtdym, görüp oturlar, olar gyzawat olar eder. Sen bu gurduny geçäňe başga näme gurulmady?